göçersen. Mağrur olma bu gondogyň ýurduňa. Bivakadyr, eglenmezsen, göçersen. Saky ajal döwür sunular, sen hem baryp bir döwürde içersen. Bir rabatda bir dinlän ýok, okan ýok. Başly badyr, bir gurulgy dukan ýok. Gamhanadyr, belli menzil mekan ýok. Bu mekana gelmiş bolsaň, geçersen. Aýralyk ýürekde derdi dağındır. Towa kıl Taňryga ýigit çağındır. Ömrüň şuwla ursa ýürek ýağındır. Ýag tükener, peltäň yanar, öçersen. Gül bolarsen, garynlyrga gulaba. Lahab guma döner, hanan haraba. Süngüň sürmä döner, teniň turaba. Doymaz dolmaz yer koynuny guçarsen. Dünýä durar, hiç tükenmez bu galla. Ömür baka verse 40'dır bir pille. Ajal otdur, ten mıltıktır, can güllü. Rızk därige ataş düşse göçersen. Ýagşy tagat, ajap wagtdyr, hoş eýýam. Ömür azyr, akyl kütah, işiň ham. Can bir kuşdur, dünýä däne, pelek dam. Haçan mundan kutularsen, kaçarsen. Magtumulu sözler, sözün soňlamaz. Bidert kişi, dertli sözün dinlemez. Akmak, sözden hedil eylemez, anlamaz. Arif bolsaň, söz maglysyn seçersen.